Mäktagız ben Mysık. Bul ekewi dost bolup ýüredi. Mäktagız üýün jynap jürüp bir meýiz tawup alat-da Mysyk çakyrat. Mysyk kelmeýdi. Kız "Kelmesen kelme" dep meýizdi özü jep goýat. Jep bolgan soň Mysyk gelip "Nege şakyrdyň?" dep suraýdy. Mäktagız aýtbaýdy. Ondan soň Mysyk "Endişe katygyňdy tögem" diýdi. Mäktagız "Men kuyrugyňdy kesip alamyn" diýdi. Mysyk katykdy töget. Mäktagız Mysykdyň kuyrugyny kesip alat. Mysyk "Apa, apa, kuyrugymdy berşe" diýdi. Mäktagız "Meniň katygymdy töle" diýdi. Mysyk syrga barat. Syr "Magan katyk berşe" diýdi. Syr "Meniň karnym aşypdyr, magan jäpirek akelip berşe" diýdi. Mysyk agaşga baryp "Agaş, agaş, jäpiregiňdi berşe" diýdi. Agaş "Men şöldep durmyn, suw akelseň jäpirek beremin" diýdi. Mysyk suwga bara jatsa, suw akele jatkan kızdardy göredi. "Kızdar, kızdar, magan suw beriňiz" derşe diýdi. Kızdar ogan "Bizge sägiz akelip berseň, biz sagan suw beremiz" diýdi. Mysyk dükenge barady. "Hey dükençi, magan sägiz berşi" diýdi. Dükençi "Magan jumurtka ber" diýdi. Mysyk tawukka barady. "Tawuk, tawuk, magan jumurtka berşi" diýdi. Tawuklar "Bizge däne akelip berseň, biz sagan jumurtka beremiz" diýdi. Mysyk endi ne gylamyn dep bara jatsa, bir in gazyp jatkan çykandy göredi. Mysyk çykandy bassalat. "Janyň barynda aýt, üýüňde ne bar?" diýdi. Çykan korkkandan "Üýümde bir tabak tarym bar" diýdi. Mysyk "Magan bir us tar ber" diýdi. Çyşkan üýüne baryp bir us tar akelip beredi. Mysyk taryny aparyp tawukka beredi. Tawuk jumurtka beredi. Jumurtkany aparyp dükençige beredi. Dükençi sägiz beredi. Sägizdi aparyp kızdarga beredi. Kızdar suw beredi. Suwdy aparyp agaşga beredi. Agaş ýapragyny beredi. Ýaprakdy aparyp syrga beredi. Syr katyk beredi. Katykdy aparyp mäktagızga beredi. Mäktagız Mysykdyň kuyrugyn beredi.